وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون وهر bir zatları kesize berilipdi. Her bir şeyden hes şolar dünya dirliğinin metaıdır. O dünyanın zinetidir. Ve Allah di ki Hudaýyň ýanynda ol ýaxşyraktır we baqidir. Aya fikir edip akl etmeýäňizmi? أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. Aya ol bir adamy ki biz şoňa ýaxşy zady, ýani jenneti wada edipdik. Hes şol adam şoňa tataşşak, şol ol bir adam bilen beraberdirmi ki biz şonu dünýä diýerliginde näflendiripdik. Ondan soň ol kıyamatda hesaba hazır edilip gereftar edilenlerden bolar. وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ فَيَقُولُ أَيْنَ شُرَكَائِيَ الَّذِينَ كُنتُمْ تَزْعُمُونَ. وَيَادَت ol güni ke şol günne şolary özleriniň perwerdegaryny nida eder we aýdar: Hani nirde meň şeriklerim, kesiz şolaryny maňa şerikdir diýip güman etýärdiňiz. قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون. Azap özlerine sabit bolan adamlar aýdarlar: Perwerdegara, şulardır biziň gumrah eden adamlarymyz. Biz şolaryny gumrah etdik. Özümiz gumrah bolşumyz ýani. Biz şulardan bizar bolup seň tarafyna gitdik. Olar bize ibadet etýän bolmadylar, belki özleriniň hawa hawasyna we nefsu şahwatyna muti boldular. وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون. وخداýdan gaýryga ibadet edenlere tawbih üçin aýdylar: Şeriklerinizi çağırın, ýani botlaryňyzy çağırın. Pes şolar botlaryny çağırarlar. Botlar jogap bermezler we azaby görerler. Käşki şolar dogry ýolda bolsalardy. وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ فَيَقُولُ مَاذَا أَجَبْتُمُ الْمُرْسَلِينَ. وَيَادَت Allah tebarek ve Teala'nın kafirlerini nida edip gıygıracak gününü. Pes şonu aydar peygamberlara näme jogap berdiňiz diýip. فَعَمِيَتْ عَلَيْهِمُ الْأَنْبَاءُ يَوْمَئِذٍ فَهُمْ لَا يَتَسَاءَلُونَ. Pes şolarga habarlar örtügli bolar. Ol günne, ýani peygamberlara näme aýdanlaryny bilmezler. Öz aralaryna bir-birinden sual da etmezler. فَأَمَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَعَسَى أَنْ يَكُونَ مِنَ الْمُفْلِحِينَ. Pes ol adamlar ki dünyada tövbe edip ve iman getirip salih amellerini kesbetseler şayet çolar nicat tapyanlardan bolarlar. وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ مَا كَانَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ سُبْحَانَ اللّٰهِ وَتَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ. O sen perverdegarın nämen halasa halk eder ve kimi halasa ihtiyar eder. Olar üçün ihtiyar yoktur. Allah tebarek ve Teala nihayette pak ve münezzehdir kafirlerin şerik tutyan zatlarından ve nihayette uludur. وَرَبُّكَ يَعْلَمُ مَا تُكِنُّ صُدُورُهُمْ وَمَا يُعْلِنُونَ. O sen perverdegarın oların kalbında mehfi etdiyen zatlarını ve aşkar etdiyen zatlarını bilir.
وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. Oşadır ibadetge mustahak Allah. İbadetge layık ondan başga mabud yoktur. Şoň üçin hasdyr hemd we sena dünýäde we ahiratda. Oşoň üçindir hemme işte hukmetmek. Oşon